açtı. Men fikir etdim, şoňa kıymylap dursam, olaň hemmesinden keň ýetmenjek giderim. Men fak gözlerim açyk dursa bolýa. Hey, agzybir içimizde kepleşmeli biz. Näme? Ya da bit. He, gawuryan aydymyň, näme sen he? Aycan, sen gawuryan reňiň näme he? He, giýjen ýarymynyň magusy. Oo, beçer owadan renk, meni hoşum gelýär ondan. Yo, yapma. Gawuryan filmiň näme he? Gülmersiň näme he? Näme ay gülüp? Zeliha. Türkmenistanyň mejeren bir kadymy filmi Beter Güller ýatdy. Vay ome, meni gördüm. Beter Güller ýatdy. Nam nam nam. Şu ýön tabaklyny alýalam, meni agyretipdirmi näme beter. Ýöne men güller ýanladym näme diýsene. Men ýatykam, ýürüýän. Beter entik deme he. Ol ýaty kalady, turk kalady bile. Ha nede turk deme he. Entik. Men beter ýadadym. Ýöne şo beter ýadanyma ýadamamy kadýan. Düşünýäňmi he? Ay mene näme diýjegimi bilemok. Ýöne gişi hyrsan he. Olakan hyrsan ýyldyzyň görýäňmi? Şondan git, o olakan ýyldyza ýanlarsaň. Hay. Ay, awadan. Onu gözle. Lep donupdu. Şinäçe tädiň içinde bir jaýyndan gymyllamady. Hey. Yep. Hop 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 hop. Beter entik. Bir aňalşyň gözle oň. Kirfikleriniň üstüne göz çekipdir. Men görüp otyn. Goý. Özüm bir görüp gaýdaýyn. Beter entik. Ýöne her näme bolsa da seninle de pozulýan. Ay, Vay ay ýalar çymmışdyk. Oň gözleň lep ýatyn ýerine siýdi. vay. Lep ölüp barýan bir finjan kahve içmeyene. Hey oğlanla sen näme ola? Salasym, näme hemmeňiz ýatyňyzda? Hey can, bir meçik berap bir awlam içaýyn can. Siz 5 nefer galyňyz. Ýöne başgalaňyz gitse suwa düşdüler. Lep portyp barýaňyz. Vay da Hudaý. Men hiç moga işi bilakça çeketdim. Öten akşam da pişirýän çada aýtdym ony. Ýöne ýaşypdyň adamlar beter aýak sünne dula. Beter aýak sünne dula. Men näme mecbur boldum. Enkä ýaşym başlamaly. Lep ýatasyň getiripdir ýani iş. Şolary ýaşmak sünne pozurça golsam. Düşündiňizmi? Çalasamrak, näme işe çekorsaň, şu alam öz etdi. Şu alam. Tarihi kitaby Kanadan. Bir tradi kitapdyr. Evvelki zady Beheýwan Kanadan lep altın zadydyr.
Ohom şırakla dünyanın ikilinci ola konjegini başlattırdılar. Düşündünüz mü cemaat? Trent. Men yanımdan gitme. Mısır'a gidecek olsa vakti ha. Gerek mi he? Ey, men haçan nemer saklapdın, yende sakların. Yende onları çellem saklap bilirsin mi he? 5 dakika vaktin mı? Elbette hiç kim yanına olacak ya olsa ha. Bolya doğan. Duncan, diyor demeysin. Bizim bir haberimiz var. Duncan Mısır'da yatık kalıptır. Yani biliyor musun neymiş? Yani utan adamlamız. Gwen, ciyıklık sıçalı uttula. Men MP3 player'im hani. Hatmen sizin bir yerinize uğranırsanız şone. Hiç kim hiç hareket gitmer. Men şonu tap yançam. Men aydımlam gerek. Hey, her kimden alam olsa şone, kulli kempitar gatmaka evine versinler. Ne havar olulu? Vay, bir tada ne mühim zatla çaşıptır he? MP3 player'ini triptir iwa. Sen, şana aytmayanlarsın elle. Men aydı ot ettim, kimin kolmalaydı ot ettim. O adan attığını tapdım. Hepme cüvingden açam olmalı. Vay savgal. Savgal. Kavli yok dayt. Bir timin adamların biri velen ulaştırmak inka asan işlen birisidir. Şiyan şamdan çürüyüp meni bakşınan da olsula. Hiç kim oğramattım neyim onu? Bolya, bir mecik men katı gittim mi neyim mi? Sizin hemmeğiniz, reyliniz zıgnınız. Birini intikab ettiniz, öýü vermeyene. Şu tavanın içinde 9 tane marshmallow var. Her kime marshmallow yetmese şol öýe gitti ya. Ohom otturan adamın gaýygyna minip dogruca öýe yollaň ya. Şolak. Ohom hiç moga ýerine gaýtyp bilmeýär, hiç moga. Ohom biziň evvelki marshmallowmyz tankene ya. Bridget. Courtney. Katie bilen Sadie. Tyler. DJ. Jeff. Semangat, bu giyeceğin ahirki marshmallow'u. Harold. Iwa, oturan adamlan gaýyklary sağa edişwati. Qawe, beter qawe, berekella. Kimşe, yokumsa zade. Televizyonun içinde gözde ya. Bu naşam gawya tadan. Hemeňiz amannasyz. Gördün mü? Mine sana ayttım mı yanak bolmaya dedim. Sen halk binin değerli yanak raftar edip ola da sen bakşasılla. Enne asılla muhim ne? Zorlu olsan her nem olsan. Min yanak etkesi ol. Hiç yerde de kalp börmer. İwa, inke zorlu adamlarının birisi olun. Yöne gitti. Oyunun hem yermin ayla utina. Bye bye Iwa. Biter yakinni. Men katı gittim mi neyme? Yenne de. Haberim olsun. Ola yönü ökün elemen öýü bererlerine. Tikelli balıkla hatırına çürüyüp. Ama o midi velen inneki defedip tada olmaylı.